Salam hormatly adamlar. Sizden Allah ýarda taýyç. Bugün kwadratyň meýdany, sanyň kwadrat diýen temany geçeceğiz. İlki bilen öýüşmize geçelim. Öýüşimizde bizde 2 sany 3 burçluk berilipdi. Taraplar 5, 5 we 3, 7 bolan 2 sany gönüburçly 3 burçluk berilen. Şuň meýdany tapmaly. Gönüburçly 3 burçlyň meýdany tapmak üçin ilki bilen ony gönüburçlygy doldurýas. Taraplar 5 we 5 cm bolan gönüburçlyň meýdany 5 5'e köpeltýän 25 cm kvadrat bolar. Bu üç burçluk hem şol gönüburçlygyň ýarysy bolan üçin men ony 2'e bölýän. Onda 25 men 2'e bölsem 12,5 cm kvadrat bolar. Edil şol ýaly ikincisinde hem 3'e 7'e köpeltýän 21 bolýar we 12'e bölýän 10,5 cm kvadrat bolar. Onda birinci üç burçluğun meydany 12,5 cm kvadrat, ikinci üç burçluğun meydany 10,5 cm kvadrata deňdir. Täze temamyza geçeceğiz. Kwadratyň meydany. Kvadrat hem edil gönüburçlukdyr. Şu ýerde öýüşimizde görüşimiz ýaly taraplar 5 we 5 cm bolan gönüburçluğun meydany hasapladyk ýaly. Ýagny kvadrat bolýar başgaça. Olam 5 5'e köpeltsem 25 bolýar. Onda S deňdir. B derek hem täzeden A goýan. Sebäbi A bilen B ikisi özara deň. Onda S deňdir A köpelen A ýa-da A kvadrat. Şu ýerde kiçijik 2 belgi bolsa kvadrat diýiler. S deňdir A kvadrat formula boldy. Indi kwadratyň meýdany düşünükli. Kwadratyň meýdany onuň taraplarynyň kwadratyna deňdir. Ýani şu ýerde taraplarynyň kwadraty diýende näme zat? Tarapyň kwadraty diýmek şol bir sany öz-özüne 2 geze köpeltmek. Ýa-da tarapyny men öz-özüne 2 geze köpeltmeli. 5'in kwadraty diýsem, men 5'i öz-özüne 2 geze köpeltmeli. 3'in kwadraty diýsem, 3'ü men 2 geze öz-özüne köpeltmeli. 3 3'üm 9, 5 5'im 25, 7 7'im 49, 8 8'im 64 bolýar. Indi öýüşini belläp alyň. Taraplar 15 cm olan kwadratyň meýdany tapyň diýe. İkinci misalımız hem 1'den 10'a çelli ähli sanlaryň kvadratlaryny tapyň diýär. Şunuň bilen biz sapamyzy geçip gutaýarys. İşiniz üstünlük arzu edýän bolýar, sag bolun.